Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi kema yenbagî li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike habibina ve şefi'ina ve mevlana kurratu uyunina imamil muttakin emiril enbiya sultanil evliya senedina şefi'il muznibine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Beýik päk Allah tebareke we taala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz, duaýy heýrleňiz lutf-u keremi bile kabul edipde, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u hyşyňyz, ene-ataňyz, Ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, watanymyzy emniýet edip, ulamalarymyz we milletimiziň agzy birliginden, dinimiz dünýämiz abatlykdan aýyrmasyn inşallah. Baýram aýy, toý aýy, Hudaý Taala kän toýla bolýa, hemmesini mübarek edip, agzybirlikde ýaşasyn inşaAllah. Bigat harçlar edilip, uly millete belledip, kejebeläp, Uly halka belli edilip-de, toý biraz tutulýa. Hudaý är-heleýiň agzyny bir edip, ulfetde ýaşasyn inşaAllah. Bahana zar bolmany, kep gürrüň yzynda bolmany, başardyklaryndan Hudaýyň hoşlugy bar diýip, belkem, agzybirlik imanda ýaşajak bolsalar inşaAllah. Geleýliň gözümiziň nury we başymyzyň täji, Rahmeten lil alemin bolan Muhammedi Mustafa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek 56-lanjy ýaşynda Ohud urşunda, Ohud savaşynda, Şehitleň ýagdaýyna geçipdik. Geçen hepde Seýýidüşşüheda bolan Hezreti Hamza razyýallahu anhuň gürrüňi we bi gijede beýik päk Alla köklediginden üç däne şehitleň gürrüňi Hudaý köklediginden nowba-nowba gürrüňini ederis inşaalla. Hezreti Hamzaň gürrüňi bolup, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem jeň, Uhud jeňi, sowaşy, märekesi sowulşandan soňram, Kim maňa Hamzaň ýatan ýerini kökezer diýip, Hezreti Hamzany görenden soň, Kale sallallahu aleýhi we sellem, Men ýe'tini bi haberi Sa'd ibn Rabi' razyýallahu anh. Gowy gulak asyň, biter bir içinde kän dersler bar, biter bir ulkan haýbat gürrüňler, himmet gürrüňler, gaýrat gürrüňler, ynsanyň zendigisine bereket lezzet berýän gürrüňler, musulman adamy gaýrata goýýan gürrüňler, musulman adam özüniň daşyna aýlanar ýanak pikir berýän gürrüňler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Eý sahabalarym! Sa'd ibnur Rabigyň ýagdaýyny tapyp biljek adam ýokmaý içiňizde diýipdir. Ýagny Sa'd ibnur Rabigy pygamberimiz gowy görýän bolmaly. Kim şehitleň arasyny agdaryp-düňderip baryp aýlanyp gözläp, Sagd ibn Rabygy tapyp biler diýipdir. Sagd diýen sahabany. Fe inni kad ra'aýtu we kad şurri'a fihil esinneh. Pygamberimiz aýdypdyr, Men jeň meýdanynyň içinde gördüm diýipdir, naýzany şoň endamyna sokup çykarardylar diýipdir, şony men gözüm menen gördüm jeň meýdanynda diýipdir. Kad şurri'a fihil esinneh, naýzaň uçlaryny şoň endamyna tykyp itikläp kafirler diýipdir, şoň endamyna naýzany sokardylar diýipdir. Özä şu tarraklardady diýipdir, bir görüp gaýtsaňyz biriňiz diýipdir. Ehuwe fil ahýai am fil emwati, Jany bamykam ýa şehit boldumykam bir kim görüp geljek şony diýipdir. Sahabalaň biri aýdypdyr, Ýa Rasulallah, men özüm gözläýin diýip ýortuberipdir. Oňam Pygamberimiz ol sahaba Sagd ibn Rabygyň yzyn gitmäkä, yzyndan gitmäkä, Eger Sagd ibn Rabyg jany bar bolsa, şoňa aýt, Resulullah saňa salam aýtdy diý. Bir. Ikilenjisi, aýt, Keýfe tejiduke? Nähilli ýagdaýyň diýip sora men tarapdan diýipdir. Biri salam aýt, biri-de näme ýagdaýda ýatyň diýip sora diýipdir. Oňam ýaňky sahaba ýortup, şehitleň aralarynda aýlanyberipdir Sa'd ibn Rabyg tapjak bolup. Ol sahaba aýdýar, Resulullahyň aýdan tarapyna bardym gitdim we şehitleň aralaryny gözläp syn edip aýlanyp dudum, iz merartu bihi sari'an we fihi seb'une zarbe. Aýlanyp durşuma Sa'd ibn Rabygy tapdym. Görsem oň endamynda süýr depesinden tä dabanynyň etegine, aýagynyň etegine çeli 70, 60, 80 ýara barmyş, tik gylyç degipdir, naýza sokulypdyr, ok degipdir, endam jany deşik-deşik. Oňa men ony gygyrdym, Eý, Sa'd ibn Rabyg diýdim, maňa jogap bermedi, edil bir aýrylan adam ýaly bolup. Oňam ýaňky sahaba aýdýa, men aýtdym, Inne Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem arsalani ileýke. Eý Sagd, Resulullah meni saňa iberdi diýipdir. Jany bolsa keplär diýipdir daş Resulullahyň adyny tutsa. Resulullah meni saňa iberdi diýipdir. Oňam ol Sagd ibn Rabyg uzakdan dem çekipdir, Resulullah jan barmy häzir diýipdir. Jany sagmy diýipdir. Onda bärki baran sahaba aýdypdyr, Resulullah ba diýipdir, saňa-da salam aýtdy we aýtdy, näme ýagdaýyň bar, habar iber diýdi. Onda ol sahaba gowy dem çekip, ahyrky janynda aýdypdyr, Ala Rasulillah we aleýkessalam diýipdir. Resulullaha salam bolsun diýipdir. We aleýkumessalam diýipdir. Saňa-da salam bolsun diýipdir. Owwelene salamdan soň aýdypdyr, Ýa Rasulallah, ejidu rihal jenneh. Bardy Resulullah aýt diýipdir, Eý Resulullah, jennetiň ysy gelýär meň burnuma, meşamyma diýip aýt diýipdir. Emme meň obama-da bardy aýt diýipdir. Medineli ha ýaňky Sagd ibn Rabyg, ozal Mekgeden gelen däl. Doga medineli sahaba. Emme Medinäň adamlaryna-da baryp aýdarsyň diýipdir. Resulullaha salam aýt, jennetiň ysy gelýär diýip aýt, behişdiň ysy gelýär diýip aýt, emme meň obama-da bar-da aýt, La uzra lekum indallahi taala in hullis ila rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem we fikum şeferun ýatraf. Obama baryp aýdarsyň diýipdir. Ozal Resulullahyň ýanyna baryp, gol berip, wada etdik, namysymyz saklaýşymyz ýaly saklarys diýip aýtdyk Resulullany. Obama bar-da aýt, janyňyz ba bolupdy, Resulullany kafyrlara täwil berseňiz, kyýamatda ýakamyz tutuljakdyr diýip aýt diýipdir. Oňam güler ýüz bilen jany çykapdyr. Sümme tebesseme we mäte. Bir mylgypdyr, gülüpdir, jany çykypdyr oňam. Oňam ol sahabe Resulullaha gaşyn öwrülip gelip, Resulullah sallallahu aleýhi we selleme bolan ýagdaýy habar beripdir. Sa'd ibn Rabi' razyýallahu anh aýdýar, Jennetiň ysyny tapýan we obasyna-da şu gürrüňi aýtdy diýipdir. Fera'aýtu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem Bärki baran sahaba aýdýar, Men Rasulullany gördüm, istakbalal kyblete, rafi'an ýedeýhi, kailen, Allahumma alka Sa'd ibn Rabi' we ente anhu razin. Oňam pygambarymyzy gördüm, kybla bakyp, iki goluny göterip, Hudaý Tagaladan diledi, Eý bar Hudaýa, sen Sa'd ibn Rabiga, sen şoňa sataş, razy bolan halyňda. Men-ä Sagtdan razy boldum, meň bendäm daşy diýip, şu ýagdaýda şoň ruhy çyksyn diýip, Resulullah jan kybla bakyp, iki goluny göterip, Ummaty bolan Sa'd ibn Rabiga haslap doga edipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Sa'd ibn Rabig ozal gürrüňi geçdi. Ol pygambarymyz Mekkeýi Mükerremedeka deslap Medineden alty nefer baryp We pygambar bolmalaý sen bize obamyzyň adamlary bilen amadegimiz bar aýt diýip deslap alty nefer barmadymy? Şu altyň biri haşy. Şu alty jawan oglanyň biri haşy. Sa'd ibn Rabi' Medineden alty nefer bardy. Soňraky ýyl näçe nefer bolupdy? 12 nefer bolupdy. Şu 12-iň içinde-de bardy. Üçülenji ýyl 70 nefer bolup bardylar. Şoň içinde-de bardy. Şol Sa'd ibn Rabi' şy. Nämä pygambarymyza gol beripdiler? Namysymyz saklaýşymyz ýaly sen saklarys diýdiler. Duran wädesine emel etmedilermi? Wädesinde durmadylar maýşylar. Ahyr janyny çeli Ennam jany okdan, tirden, naýzadan, gylyçdan dolup, indi ýykylyp, indi ýaramanda-da, ýene dili bilen nesihat berip galypdyr-da. Bular merdi amalmyşdyk ki, bular harlap oturmaýanmyşdyk ki, bular gürläp oturmaýanmyşdyk ki, Hak öwlüýa diýip şulara diýmeli. Hak Hudaýy adam diýip şulara diýmeli. Amal edýänmişdikle, mertmişdikle, adammyşdikle. Hakykat Allaň öwlüýa diýerleri adamlary şy. Hudaýyň dostlary şular. Sap adamlar şular. Önçäge jany bar, özleri bilen özüni orta oklagly. Ahyr indi jany ýok-da, gymyldap bilenok-da. Indi dili bilen nesihat berip galypdyr. Elden gelen haýyr iş bolmasa, göňül içre ýagşy niýet ýagşydyr. Magtymguly kakamyz aýdýar, Magtymguly işan aýdýar. Elinden gelýänçä iş etdi. Elinden gelmedi-dä indi. Ýüregi bilen höwes edip galypdyr, dili bilen-de aýdyp galypdyr. Obama aýdyň diýipdir. Resulullany kafirlere täwil beramaň diýipdir. Bir hekaýa bolup geçmeli zatlar däl-ha. Dinimiz baki elimizde. Saklaýasmy? Yhlas edmeli, himmet edmeli. Eý musulman doganlar, kän üstünde men durmaýyn. Bulaň himmetini gözläň, bulaň gaýratyny gözläň. Hiý bolmany özümiz o bijire gaýrat ki ýok diýeýli. Aslynda boljak däl diýeýli. Hiý bolmany Allah Tagalaň haram eden zadyny äpberjek bolsak, şulaň ýaşaýyşlaryny göz öňümize alaýly. Bular nähili endam-janlary deşik-deşik bolup, ýaryk-ýaryk bolupda, ahyr demlerinde-de Resulullaha we Hudaýa aşyk bolup geçipdirler. Men bir azajyk nebsimiň öňüne geçip bilmejek bolsam, bolmaz ahym diýip özümiz oturan ýerimizde özümize hyjalat bereýliň. Ulukan nesihat bereýliň. Özüme-de aýdýan, o siz doganlara nesihat diýip aýdýan. Hiç utanjy ýok ki, adam şi bilen gaýratyny gözläň. Şunuň gaýratyny ýada salyp, özümiz özümize hyjalat bersek, özümiz özümize gaýrat bersek, hökman kömekdir. Bular bir bereket eýesi ahym. Bulaň gürrüňinden bereket çogýar adamyň imanyna gaşyn. Nur çogýar bulaň gürrüňinden. Adam Hudaýa gaşyn ýakyn bolasy gelýär. Bulaň gaýratlaryny Dag diýeniň gaýymlykda bir märuf-da mysal urulýar daga. Dagyň üstüne ýagyn ýagyberse, gar ýagyberse ýene daşlar süýşýär. Bular süýşjek däl. Bular beýle bir süýşjek däl bular. Dag gaty diýäs, dagdan gaýym bulaň durşy. Daga ýagyn ýagyberse, gar ýagyberse, opurylyberýär. Bula opuryljak däl bula. Ýyldyzy edeplikde mysal urulýar. Ýyldyzyň nagat edebi kän, milliardy-ha ýyldyz bar, hiç haýsy medaryndan çykanakda. Tamam özüniň bernamasy bilen baryp çakyşmanjyk gezip bäle. Ýyldyz bulaň edebini aňňaljak. Bulaň edip dagy, Hudaýa, pygambere goýýan edebini dagy ýyldyzlar görse, aňňalyp oturjak ýyldyzlar. Aý-gün aňňaljak bulaň kalplarynyň nuruna. Aý-günüň nagat ýagtysy kän. Perişdeler aňňaljak şulaň nefsleriniň päkdigine, arassadygyna. Akylly ynsan-da bulaň himmetine aňňalmaly. Sen-men-de şulaň himmetinden ders almaly. Sen-men-de şulaň gaýratyndan ders almaly. Ahyrkyja gürrüňde aýdaýyn geçeýin oham gürrüňden. Hezreti Sa'd ibn Rabyg azajyk ömründe zähmet çekdi, wädesine wefa etdi, ahyr janyna çenli Resulullany saklap, Resulullahyň haýyr dogasyny alyp, hususy dogasyny alyp, ruhy jennete gaşyn uçup gitdi. Şuň adyna näme diýjek? Hezreti Möwlanaň bir beýtini okyp, şoň aýdýan gürrüňi şüdigini aýdyp, oň üstünden geçeýin. Nury baky pehluýe dunýaýe dun, şiri safi pehluýe juhaýe hun. Hudaý Taala heýwanda we ynsanda hafaň içinden, ganyň içinden süýt çykarypdyr dämi? Nejasatyň içinden, ganyň içinden arassaja süýt çykýar. We şu hafa bolan dünýäň içinde, harama bulaşyk dünýäň içinde, nejasata bulaşyk dünýäň içinde, zulma bulaşyk dünýäň içinde, agzalalyga bulaşyk dünýäň içinde, Tamam darganaklygyň içinde-de şol süýt nejasatyň içinden saýlanyp çykyşy ýanak, ganyň içinden çykyşy ýanak şu harama bulaşykly dünýäň içinde-de nury ilahi kän gözleseň taparsyň. Nury baky pehluýe dunýaýe dun, şiri safi pehluýe juhaýe hun. Hapaň içinden, süýdüň içinden näjire, hapaň içinden, ganyň içinden näjire tagamly süýt çykýar? Dünýe hapa bolupdyr, dünýe nejasat bolupdyr, tamam haramkarlyk bolupdyr diýseň-de, içinde nur bar ýalpyldap duran. Bular saýlap, nuruň içine çümüp dünýeden geçip gitipdirler. Emma biihtiýat, aý giriberseň, süýt saýlap bilmersiň, nur saýlap bilmersiň, halal saýlap bilmersiň. Onda bulaşyp gitme bolar hapa bilen ganyň içine. Bular süýdüni saýlap, halalyny saýlap, şoňa çümüp, Hudaýyň rahmatyna gark bolup gönenip geçipdirler. Geleýliň ikilenji şehidiň gürrüňine. Şol Uhud urşy tamam boldy. Resulullah jan hezreti Hemzäni gördi. Hezreti Sa'd ibn Rabyg barada gürrüňi boldy. Emma üçülenji. Wa faqadu na'ş Hanzala gasilil malaika radiyallahu anh. Sahabalar Hezreti Hanzalaň mübarek jesedini tapmandyrlar şehitleň arasyndan. Hökmän gürrüňini eşdensiňiz. Bun hakykat jaýy şoň Hezreti Hanzalaň. Dagyk gürrüňini eşdersiňiz bun. Hezreti Hanzalaň mübarek jesedini tapmandyrlar şehitleň arasynda. Fetefakkaduhu fewejeduhu fi nahiyetin yakturu min cesedihi el-ma. Oňam gözläpdirler sahabalar aňyr bärini. Görseli bir ýerde du, Hezreti Hanzala ýaty, şehit-da, endamyndan suw akyp dur diýýär. Ýagyn ýagan ki, içmäne suw tapanaklar. Emma Hezreti Hanzalaň üstünden suw akyp dur diýýär. Suw akydan adam-da ýok. Içmäne suw tapanaklar häzir. Hezreti Hanzala kim? Hezreti Hanzala şehit boldy-da şo gün. Öten agşamsy toýudy. Ohod urşy gijesi toýumyşdyk. Jemile diýip zenanasy barmyş. Kana kad tezewweje Jemile we umruhu işruna we qile aqalla min. Aqallu min. Hezreti Hanzala 20 ýaşyndamyşdyk. Izdiwaç edende. Birniçe rowaýatda 18-19 ýaşyndamyşdyk. 20 ýaşynda jowan oglan toý gijesimişdik. Zenanasynyň ýanyna eltjek gijelerimişdik. Festezene Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem en ýebite indeha. Oňam Hezreti Hanzala, jowan sahaba Resulullah baryp ejaza alypdyr. Meň-ä gelni şu gün getirjek gülleri, maňa ejaza berseň, men Ohot urşundan galsam, zenanamyň ýanynda bolsam, deslapky gijesi diýipdir. Pygambarymyz, Tüýs ýürek, ak ýürekden ejaza berýän, gal aga diýipdir. Hezreti Hanzala zenanasynyň ýanynda bolupdyr. Şo gijäni geçirýär. Ertir namazda Medine-i Münewwerede okyýar. Indi şenbe gün Ohot uruş bolan güni şo. Ertir namazdan soňra ýene öýe girýär, gusul wäjip bolýar. Hezreti Hanzala aga. Oňam düşeginde ýatan ýerinde fesemi'al ha'i'ate fesemi'al ha'i'ate ya haylallah irkebi we huwe junub feharaja we lem ýagtesil. Oňam düşekde ýatan ýerinde bir ses eşidipdir, bir jarçy gygyrýanyň biri gygyrypdyr. Her kim Hudaý üçin aty bolsa çapsyn Resulullah jeň meýdanynda diýipdir. Bir kefi eşidende endamy dyglap, gusl etmäne ýetişmäni, birniçe rowaýatda zerehi donuny geýmäni, gylyjynyň-da gynyny, şemşiriniň gynyny, gylafyny almany, şo durşuna zenanasyna ýet atyny teýýarla diýip atyna münakana şo durşuna Ohut daga gaşyn gidipdir. Oham, Fekale sallallahu aleýhi we sellem, barşynda-da şehit bolupdyr. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Wellezî nefsî biýedihi, lekad ra'eýtu Hanzalete beýnes-semâi wel-ardy tugassiluhul melâike. Eý musulmanlar! Ýöne barýas-ha şu gürrüňlerden. Resulullah and içýän Hudaý Taala bilen diýipdir. Iki hakykat gözüm bilen gördüm diýipdir. Gögüň bilen ýeriň arasynda perişdeler jennetiň suwy bilen Hanzalany ýuwup durdylar diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem fes'elu ehlehu ma şe'nuhu. Pygambarymyz aýdypdyr, şoň zenanasy Jemileden soraň diýipdir. Näme şoň ýagdaýy bardy? Nämeden çürim perişdeli ýuwdukam bileýliň şony diýipdir. O hem gelip zenanasyndan sorapdyrla, zenanasy aýdypdyr, Haraja we huwe junub hine semi'al ha'i'a. O hem Hezreti Jemile aýdypdyr, Düşekde ýatydy, gusul wäjip bolupdy. Bir ses eşitdi, Eý, Hudaý üçin atly adamly ugraň diýdi, gusl etmän şo durşuna çykyp gitdi diýipdir. Işdä muň üstünde bireme gürrüň edeýli, o hem pygambarymyz aýdypdyr, Felizalike gassalathul melaike, Ini haram bolansoň, perişdeler ony ýuwdy, mübarek jesedi ini haram bolup ýatmasyn diýip. Oňam häzir dersine girmäkäk bir bolan waka bolupdyr. Berekella Hazreti Jemile. Zenanasy we kad arsalat qabla zalika ila arba'atin min qawmiha. Dört däne erkek adama baryp, öz obasyndaky ulukan adamlardan çagyryp, Ýüzüne perdesini örtüp, çadyryny çekip, ýalygyny çekip, çargadyny çekip nämesi bolýan bolsa aýdypdyr. Öten agşam Hanzala maňa ýakynlaşdy we gusl-da wäjip boldy diýipdir. Siz kowumym şaýat boluň şoňa diýipdir. Oham bu gürrüň galypdyr. Oham soňra hem muňa garyndaşlary, zenanalar aýdypdyr. Näme etdigiň bolýa bi diýipdirle. Näme diýip şaýat tutundyň, öz obaň dört adamsyny, Hanzala meň ýanyma ýakynlaşyp gitdi diýip aýdýaň diýipdir. Näme şaýat tutundyň diýipdirle. Onda zenanasy aýdypdyr. Öten agşam diş gördüm diýipdir. Ra'aýtu ke'ennes-semâ'a furijat, fedehala fîhâ Hanzala, sümme utbikat. Öten agşam dişimde göňler ýarylýar, Hanzala uçupdy göňe gidende, bärsinden göň ýene ýapylýar diýipdir. Hä, adamym şehit boljag-ow diýip, şoňa ýordum diýipdir. O hem mundan-da oglan galsa, ertiki gün maňa harama ýaplamasyn-la diýip, Hudaý üçin şaýat tutundym diýipdir. Iman diýip muňa diýmeli, mert diýip bulara diýmeli. Haýa etmeli ýerde adam haýa etmeli. Haram iş etjek bolsa adam haýa etmeli. Näme diýip hakyň içinde haýa etmeli? Bular hak aýtmadan çürim haýa etmän kerarda goýýanmişjikler. Erteki gün biabraýçylyk bolmasyn diýip haky aýdýanmişjikler. Dört adam şaýat tutunyp, öten agşam adamyma gusul wäjip bolupdy, ýakynlaşypdy, oglan galan bolsa, siz şaýat boluň diýip şo gün aýdypdyr-da. Oglan-da galypdyr, Hezreti Abdullah ibn Hanzala. Soňram bir ewliýa adam dünýä gelýär. Resulullahny gözi bilen görýän bir çaga dünýä gelýär. Soňram ulalanda-da iftihar edip aýdýanmyşdyk. Perişdeleň ýuwan adamsynyň ogly-da men diýenmişdik. Hanzalaň ogly men diýenmişdik. Ýeke-ýeke azajyk üstünden ders alaýly, ahyrda-da ýaňky Hezreti Jemile, merdi amal we merdi meýdan bolan Hezreti Jemile razyýallahu anhaň-da gürrüňini ederis inşaallah. Muň üstünden geçip gitseň gelşiksiz gürrüňler. Bolmaz ahym. Deslap, Eý mu'min musulman doganlar! Şi imanly öwliýa adamlaň, Resulullaň ýarlarynyň haýsy birini gürrüň etseň, şiň biri kafi ki musulman adama. Eý şiň haýsyny gürrüň edeňde iman çogup dur şulaň gürrüňlerinden. Haýsy birini gürrüň etseň, aý maňa şuň özi ders boljak diýip diýip ýatybermeli. Başga adama wagyz gerek däl. Başga bir nesihat gerek däl. Haýsy biriniň gürrüňine girseň, janyndan, malyndan tamam geçigili, Hudaý menden razy bolsa bolýa, Ýaradan Kadyr Alla razy bolsa bolýa diýip, munherif bolmany, gowy gulagyňy ger, ýoldan çykmany, azman, tozymandyr-la tä jany çykýança. Kän adamlar bar. Ille näme gezip-ä, toýundan soňram asyl musulmançylygyny ýadyndan çykarypdyr. Toý sebep bolupdyr bir külli tamam üýtgesin. Kän adamlar bar, musybat ýetişenden melek üýtgeýärler. Ýa zenanasy, ýa adamsy, ýa ene-atasy, ýa ogul-gyzy aýrylypdyr. Ozal bir namazy edebi barmyş, indi öňkini ýadyndan çykarypdyr. Ýa birniçe insanlar bar, maly-mülki ýetişende, ozal 50 näme adam, maly-mülki artypdyr, indi Hudaýyny ýadyndan çykarýar. Ýa danyşga geçenden soňram, ozal 50 näme dogaly edepli, ýa bir işe giripdir, ýa danyşga geçipdir. Eger eger öňki dogalar, musulmançylyklar, imanlaryny ýadyndan çykaryp barýar. Günbe-günde ýadyndan kärräk çykaryp barýar. Açygrak aýdaýyn. Namazda iň kän okulýan haýsy sura? Sure-i Fatiha, Alham. Her reketde-de okulýar. Her namazda däl-ha. Her reketde-de okulýar. Sure-i Fatihanyň içinde men gürrüň tefsire girjek däl-ha. Ýöne men aýtmasam boljak däl. Sure-i Fatihanyň içinde birje doga bar. O-da näme? Ihdinas-siratal mustaqim. Hudaýa meni ak ýolda sakla. Şony her reketde hemişe okyp dursa. Hudaýa meni ak ýolda sakla. Ýokaryk galýas ýene-de. Hudaýa meni ak ýolda sakla. Ýokaryk galýas ýene-de. Hudaýa meni ak ýolda sakla. Resulullah aýdypdyr, Alham okulmadyk namaz bolmaz diýipdir. Ýokaryk galýas, Hudaýa meni ak ýolda sakla. Ýokaryk galýas, Hudaýa meni ak ýolda sakla. 80 ýyl bäri okypdyň, 800 ýyl okaýaga ýene alham baýa dokulmaly namazyň içinde. Näme diýip, Hudaýa meni ak ýolda sakla diýip diläp durmaly. Toý sebäpli azamaýyn, musybat sebäpli azamaýyn, pul sebäpli azamaýyn, ýoldaşym sebäpli azamaýyn, il-gün sebäpli azamaýyn, ýa başga bir dünýäň agym-dönümi bilen azamaýyn, entek gyssaga düşemde azamaýyn, muşkile düşemde azamaýyn, işim oňmanda azamaýyn, ýa işim oňuberende azamaýyn diýip, daýym Hudaýdan diläp durmaly. Ihdinas-syratal mustakim. Hudaýa bizi ak ýolda saklawör diýip. Tä haçana çenli janyň çykýança. Eý musulmanlar! Bula Resulullahyň şägirdiniň gürrüňi, o-da Allaň kelamy, ikisiniň gürrüňi. Musulman adama mundan aňyrda näme ders bolmaly? Musulman adama mundan aňyrda näme zat ötmeli kalbynyň içine gaşyn? Näme zat girmeli mundan aňyrda? Tä janyna çeli ola merdi amal, o-da Allaň kelamy. Bular ahyr janyna çeli munherif bolmandyrlar, üýtgemändirler, muşkile düşdük diýip sert bolmaýanmyşdikler. Ikilenji ders almaly zat, Hudaý wädesine durýar. Bi Hudaýyň ýolunda biraz zähmet çekdi Hezreti Hanzala. Hudaý Taala näme etdi? Bütin älem-jahana sabit edip, lap endamyndan suw akdyryp goýup, perişdelere ýuwdurypdyr. Eý, bi dereje! Hudaý üçin bir zat etmeli, Hudaý adamy doňduryp goýarmykam? Indemän äpberermikam? Hiç puç edermikam? Adamdyr hiç puç etjek. Allah Tagalaň dergasydyr şuna rahmat. Hudaý üçin etseň dagy Hudaý boş goýjakmy? Hudaý üçin gymyldapdyrlar, perişdeleri iberipdir. Ini haram ýatmasyn diýip. Ýogsa şoň jesedi ýene ýeriň etegine girjek. Hamana biz pikrimiz bilen ýuwulanda näme, ýuwulmanda näme? Ýok, Hudaý tekrim edýär ony, hormat goýýar. Üstünde oturyp pikir edip, özümiz galan dersini alybereýli. Üçülenjisi, gysgarak geçeýin. Eý, musulman! Içeriňe düşündir. Içeriňe açyklap aýt. Dostlaňa açyklap aýt. Şi ini halallyk ulkan mesele bolmaly. Şi arassa gezmek ulkan mesele bolmaly. Şi arassa gezmek ulkan mesele bolmaly. Hezreti Hamzany Resulullah ýuwmany jaýlaň diýipdir. Tamam şehitleri ýuwman jaýlaýarlar. Näme diýip? Şehide endamyny ýer iýmeýär, gurçuk iýmeýär. Kyýamatda şu ganlary bilen turar ýanak. Biziň mezhebimizde-de şehit diýeniň ýuwmelläden, şo durşuna jynaza okulyp jaýlanýar. Şehidi ýuwulmaýar ki, Resulullah ýuwdurmaýarmyşdyk şehitleri. Emma Hanzalany ýuwulypdyr. Eý, nagat Hudaýyň hökmi baýat ýörümeli. Allaň hökmi baýat ýörimeliden. Hudaý ini haram bolmaly däl diýipdir. Hudaý pak bolmaly diýipdir. Arassa bolmaly diýipdir. Ýogsa şehit, o-da Hanzala, zenanasyny alyp berip gaýdan, ulukon dereje. Perişdeleri iberipdir, ini haram ýatmasyn diýipdir. Ynsan eger fakat öýüne odallasa, eger fakat egin-başyna odallasa, fakat egin-başynyň utusyna odallasa, fakat üstüniň atyryna ýetişse, fakat üstüniň gelşigine ýetişse, özi in haram gezip berse, gelişermaý? Özi napak gezip berse gelişermaý? Özi dehret diýen zat, bijir zatlary bilmäni, daşyny owadallan bolup gezse gelişermaý? Hiç gelişmez. Özüniň ruhuny napak edip, özüniň kalbyny napak edip gezse gelişermaý? Hiç gelişmez. Önçek adam özüni paklemeli. Özüniň insaniýetini, nuraniýetini paklesin, o hem daşaryk çyksyn-da. O hem çyksyn öýüniň içine, o hem çyksyn öýüň başyna, o hem çyksyn daşaryk. Dünýe boýunça ynsanlary meşgul edipdir, daşarysyny owadallamaly, üsti-başyny owadallamaly, öýüni owadallamaly, özüni owadallamaly, kalbyny owadallamaly, ruhuny owadallamaly. Näme diýmeli? Ýo meň ýüregim päk diýip oty. Ýo meň ýüregim arassa diýip oty. Asyl ony inňän akdam, ähmiýet-de berenak. Hulasa, Hezreti Hanzalany perişdeleri ýuwdurypdyr Hudaý Taala. Näme diýip? Paklyk, arassalyk Hudaýyň ýanynda möhüm mesele. Allah Taalaň buýrugy baýat bolmaly. Ýo men arassa bolmaýan, men napak gezjek, men däheretsiz gezjek, men ini haram gezjek, o gezsin-dä näme. Bir gün oň-da jezasyny, oň-da azabyny çekmeli bolýar adam. Hudaý Tagalaň hökmi baýat bolmalydan. Emma hezreti Jemiläň gürrüňi, gysgaja gysgaja geçip barýan. Dersiň üstünde kän durduk diýmäýliň muňa. Bizire ders almajak bolsak manasy bolmaz onda. Emma hezreti Jemiläň gürrüňinde. Şu zamanyň zenanalaryndan bar bolsa döwreginde biabraý ederdiler Jemiläni. Utanmaýaňmy, hyjalat çekmeýäňmi diýip. Emme bir günä etjek bolsa, meselen bir zenana günä iş etjek bolsa, o hem gapdalyndaky musulman ha, Hudaýa imanym bar diýen ha, kilas Kurana gatnap duran zenana ha. Indi şu zenana günä etjek bolýa, ýanyndaky boýdaşlaryna ýa hemsaýalaryna men utanýan diýýär-de, gapdalyndaky heleýle zenanalar, boýdaşlary näme diýýär? Nämä utanyp diýýär. Palan ahundan utanýaňmy diýýär. Palan agaňdan utanýaňmy diýýär. Utanma boljakmy diýýär. Näme boljakmy diýip, şoň ýüzüni ýyrtýar-da haram işden çürim. Emma meselen giňräk eginbaş geýjekmişdik, ýa arassaja toý tutjakmyşdyk, ony utandyryp biabraý edip barýar. Musulman adamyň-a bolmaly ýagdaýy-a däl. Murad-e ma nasihat budu guftim, hawalat ba Huda kerdim u reftim diýýär Hezreti Möwlana. Biziň manzurymyz Hudaý üçin nesihat aýtmak. Musulman adamyň kalbynda beýik Allah Taala we Resulullaha imany bar adama gelşikli ýagdaýa däldir. Bir adam günä etjek bolanda, Aý, men palan ahundan, ýa palan hajydan, ýa palan nädemden, ýa palanydan utanýan diýýär-de şo günä etjek bolýan. Ýerli-ýerden şony waswasa edip, ahyr şoň şoň ýüzüni ýyrtýarlar. Emma bir sogap iş etjek bolsa, Gapdalyndakylar, Heý, utanmaýaňmy? Hyjalat çekmeýäňmi? diýip, şony utandyryp, şo sogap işden-de goýýarlar. Musulmanyň-a bolmaly ýagdaýy däl. Hezreti Jemiläni gözle. Hanzala maňa ýakynlaşyp gitdi diýipdir. Gusul-da wäjip boldy diýipdir. Oglan galan bolsa Hanzaladandyr diýipdir. Oglan galan bolsa Hanzaladan we nikahdan galdy diýipdir. Haram galanak diýipdir. Derrew şaýat tutunypdyr. Haýa etmeli ýer, Hudaýyň beraberine bir adam haram etjek bolsa ýüzünden suw akdyrmalydyr. Halal iş etjek bolaňda utananyşyk bolmak şeýtan we şeýtana meňzeş adamlaň işidir. Ýene ýedi-sekiz dagyga wagtymyz bar. Ine hezreti Hanzala-da gönenip gitdi. Näçe ýaşynda? 20 ýaşynda. Perişdeleri ýuwup, jennete täwil berdiler. Üçülenji şehit Medinäň karysy bolan hezreti Mus'ab kary. Mekgeli, emme Resulullah jan özi Medinä barmaka äwwel Mus'ab karyny iberipdir. Medinede Mus'ab kary diýip märufmyşdyk. Mus'ab mukry-de diýenmişdikle, Mus'ab kary-da diýenmişdikle. Kim şu Musab? Musab Mekge-i Mükerremede iň owadan oglan, iň pully oglan Resulullah jan özi aýdypdyr. Medinede Musabdan owadan oglan we Musabdan saçy owadan oglan görmedim diýipdir. Hemişe saçy ýagly owadan oglanmyşdyk. Oňam soňram dogan-garyndaş ene-atasy mundan aýrylyşyp, bir imana girýär. Hezreti Mus'ab ibn Umeýr razyýallahu anh Uhud urşunda-da şehit bolýar. Medinede kän adama Kuran öwreden sahaba. Resulullah jan Mus'aby iberipdir, bar Medinä menden önçäk yslam ýaýrat diýipdir. Kän adama musulman eden sahaba. Kän adama Kuran öwredipdir. Oňam Resulullah jan Uhud urşunda tamam bolup, şehitleň arasyndan barýaka Mus'aby görüpdir. Oňam bir kefenjik parça barmyşdyk. Hezreti Mus'abyň üstüni örtüň diýipdir Pygamberimiz. Oňam sahabalar muny örtüpdirler, ýüzüni örtüpdirler, aýagyna ýetmändir. Aýagyna çekipdirler, ýüzüne ýetmändir. Näjire pully oglan, näjire owadan oglan, näjire gelşikli oglan, men diýýän oglan. Hudaýyň ýolunda Allah Tagalaň razyçylygyndan üçin tamam zatdan çekip, indi endamyny oklamaga kefen tapylmandy. Resulullah jan aýdypdyr, Guttu ra'sahu waj'alu ala rijleýhi al-izhir. Parçany, kefeni ýüzüne çekiň, aýagyna izhir diýen bir islije ot barmyşdyk, şony oklap jaýlagaň diýipdir Hezreti Musaby razyýallahu anh. Ýene bir sahabalaň gürrüňi, Gadyr gijede aýdypdyk, gysgajyk ony geçirin, yzyndan gysgajyk dersini aýdyp tamam ederin ony. Hezreti Abdullah ibn Jahş, Hezreti Hamzaň ýegeni, daýysyna çeken Hezreti Abdullah, Hezreti Sa'd ibn Abi Wakkas ikisi jeň meýdanynda, Gel doga edeýin, sen ämin diý diýipdir. Hezreti Sa'd doga edipdir. Eý bar Hudaýa! Şu Uhud urşunda meň öňümden bir daýaw kafir çyksyn diýipdir. O meni ursun, men ony uraýyn diýipdir. O meni öldürjek bolar, emme men ony öldüreýin diýipdir. Hezreti Sa'd doga etipdir. Men ony öldüreýin, elindäki gylyjyny atyny alaýyn, utaýyn şony diýipdir. Emme Hezreti Hamzaň ýegeni Abdullah ibn Jahş näme diýipdir? Men ne doga etjek, sen ämin diý diýipdir. Bolýa diýipdir. Eý bar Hudaýa diýipdir. Işdä jeň meýdany bolar, meň öňümden daýaw kafir çyksyn diýipdir. Oňam urşmana duraýly. O meni ursun, men ony uraýyn diýipdir. Oňam o meni öldürsin diýipdir. Meň dodagymy kessin diýipdir. Burnumy kessin, gulagymy kessin diýipdir. Şonda düzük goýsun diýipdir. Oňam meň ruhum asmana çykar we sen Hudaýa aýdarsyň. Doga edip otyla-ha. Eý, Abdullah ibn Jahş! Näme seň burnuň kesigli, gulagyň kesigli diýip aýdarsyň? Men-de aýdaryn, Eý, bar Hudaýa, seň ýoluňda kesildi-da, Resulullahyň ýanynda kesildi-da diýerin we sen Hudaýa aýdarsyň, Sadakta, dogry aýdýaň, bendäm diýip aýdarsyň diýipdir. Oňam şehitleň arasynda görüpdirler, Lekad ra'aýtuhu ahiran nahari we inne anfahu we uzunahu lemuallakani fi haýtin. Uhud urşunyň ahyrynda görüpdirler, ýaňky hezreti Abdullah ibn Jahş we hezreti Hamzäň ýegeni Resulullah jan şolaň ikisini bir gabyrda jaýlapdyr. Hezreti Hamza bilen ýegenini ikisini bir gabyrda jaýlapdyr. Öýleden soňram görüpdirler, Abdullah ibn Jahşyň burnuny, gulagyny, dodagyny bir naha düz akana gapdalyna oklap goýupdyrlar. Tesbi düzen ýaly edip. Dogasy-da kabul bolupdyr. Hezreti Abdullah ibn Jahş, Hudaý ýolunda dodagym gitsin, burnum gitsin, gulagym gitsin, düzülsin diýipdir, aýdyşy-da bolupdyr, doga-da kabul bolupdyr. Gysgajyk üç-dört dagyga ders, dersini aýdyp tamam edeýin. Akylly, pikirli ynsan, gowy gulak as näme diýýänime. Şu zamanyň içinde gel öz zamanymyza. Tamam ynsan refahda ýaşaýan zamany. Men hor, men çöregimi tapamak, men garyplykda ýaşap berýän diýende, sowujak ýerde, gyşyny gyzgyn ýerde, o zamana görä kän hoşlukda gezip ýa. Emma ynsan muňa razy bolmany, ol zindigi tekrary bolup gowy gulak asyň. Zindigi tekrary bolup, ýüregi jaýlaşmany, Aý bir mahwara-da alaýyn, aý bir adam äfsurde bolmaly däl ki, öýüň içinde zol ýatyp turjak bolsaň adam äfsurde bolar ki diýip, haramyň üstünden hoşluk tapjak bolýar. O hem mahwara alýar, ýa bir haram zatlar gözläp, gülüp, oglan şogy bile bile. Nämeden çürim? Hamana bir gürrüň äfsurde bolmaly däden. Hoş bolmaly şoň menen. O hem oňa girýär. Indi mundan soňram iki ýoly bar. Muňa girýär, öwrenişipdir tamam garaňkylyga. Tamam zindigisi şoňa bulaşyp, ahyr dünýeden geçýär. Bula Hudaý saklasyn. Emme biri bar, şoňa öwrenişipdir, arasynda mejlise gelýär, arasynda nurany gürrüňleri eşidýär, arasynda Allaň kelamyny eşidýär, ah, bilýär. Ol görüp bilen zady garaňkylykmyşdyk, darganakmyşdyk, biderekmişdik, Hudaýdan daşaltýanmyşdyk. Oňam bükülli terk etýär, gönenini. Ýogsa-da biri näme edýär, eşidýär, bilýär. Öýüne baranda zenanasyndan utanýar ony aýyrmaga. Dostlaryndan utanýar, boýdaşlaryndan utanýar, döwründäkilerden utanýar. Ýene öňki garaňkylygyna girmäge razy bolup ýaşaýar. Oňam öz göwnüni şoň menen hoşlaýar, tä bir ýyl, iki ýyla çeli. Ine muňa-da öwrenişýär. Oňam näme bolýar? 199 şu zamanda ahunjalara sataşyp näme diýýärler? Ahun biz howsala bolýas. Ahun biz öýümiziň berekedi ýok. Tamam refahda ýaşap bes diýýär. Emme öýüme girimde dark diýen diýýär. Öýüme girimde lezzet tapamak diýýär. Hemme zatda ba öýümde. Tamam refah hoşlukda ba, emme öýümden hasta bolupdyryn diýýär. Näme diýip? Zindigi bize tekrary bolupdyr diýýär. Näme diýip tekrary bolýar? Hudaý üçinlik ýok ýaşaýyşda. Zorba-zor hoşluk tapjak bolýar, o-da bolmaýar. Rahatlyk, hoşluk tapylyp otyr. O-da ýerde Allah diýmek bilen, Hudaý agzalmak bilen, Hudaýyň diýenini etmek bilen, Allah Tagalaň yşky bilen, Hudaýyň mähebbeti bilen, Halk pendarand, eşret mikonand, ber hyýaly perri hut ber mikonand. Hezreti Möwlana aýdýar, kän adam özüni hoş geçirýärmika diýýär. Habary ýok, ganatlaryny kesip asmana uçmany özlerini otagyň içinde zyndan etip gününi geçirip otyrlar. Mahbaraň daşynda, aýnaň daşynda, boýdaşynyň, dostunyň daşynda özüni zyndan edip geçirip dur. Tä dünýeden geçýänçä. Eger eger asmana gaşyn çykmalyläden, her haram zat gözläp, haram zat eşidip, ganatyny kesip, ganatyny kesip, ganatyny kesip, asmana gaşyn uçmalyläden. Şeýtdirip özüniň ruhuny bi dünýede zyndan etdi. Işdäde gabyrda-da ýene zyndana gaşyn girmeli, kösenmek dälmiş. Emma şol ynsanlar birje gün Hudaý üçin oturyşan bolsalar öýlerinde, birje gün haramyny aýryp, üýşüp öýlerinde Kuran okadylsa, öýleri bereketden dolardy, zindigisinden lezzet alardy, zindigiler tekrary bolmardy, zindigimizden hasta bolduk diýmerdiler. Hudaý Tagala iman abraýdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Tagala kalplarymyzy we öýlerimizi nury iman we bereketden doly etsin inşallah. Hudaý Taala içerilemizde mähebbet bersin. Zol-zol toýla bolup otyr. Hudaý agzybirlikden aýyrmasyn inşallah. Emniýetçilik, parahatçylykdan aýyrmasyn inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň, oňam ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün Watanymyza doga ederis inşallah. Okyberiň. Amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Huseýin jan ahun ilahi amin. Azançymyz hem täze ahun. Inşallah doga kabuldyr jan Hudaý. Ilahi amin. Amin jan Hudaý. Yhlas bilen içerde daşarda gulak asyp duralla. Ilahi amin. Il gün watanymyza doga et. Amin jan Hudaý. Agzybirlik, iman abraýdan aýyrmasyn. Marizlerimize şafa, musafyratda, gurbatda, hytmatda, muşkilde dogalla hemmelerine doga edewer. Allah Taaladan gaty umydymyz kändir, kabuldyr inşallah dogala. Ämin jan Hudaý. Ämin ýa Mujib. Ämin ýa Allah. Ämin ýa Rahman. Ilahi ämin. Ilahi ämin. Birahmetke ýa Erhamer Rahimin. Maşa Allah. Ýoldaşlaryňyzy ýatdan çykarmaň. Barakallah.